Azatlyk radiosynyň Mary welaýatyna habarçysy Sewitin administrativ merkezi bolan Mary şäheriniň TV gaz üçünçüligini bökdönçlügüň ýüze çykanyny habar berýär. Mary şäheriniň ýaşaýjylary bir hepde bäri gaz ýaşaýar diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy 23 noýabrda Sewitden habar berdi. Gaz üçünçüliginiň kesilmegi ýylatyň gündelik durmuşyna oňoýsuz täsir etdi. Şäher ýaşaýjylary gyş mewsüminiň öň ýany köp gatly ýaşaýyş jaýlaryna ýyladyş ulgamlarynyň bu gazanlarynyň işlemeýändigini aýdýarlar. Köp gatly jaýlarda adamlar gejelerini otoglaryny elektrik peçleri bilen ýylaltmaga tynanşýarlar. Gaz bolman soň tok peçlerde nahar bişirmäge, çay gaýnatmaga tynanşýarlar. Diýip ýerli ýaşaýjylar Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurulmuşlukda aýtdy. Azatlyk radiosu Mary şäherine TV gazyň kesilmegi baradyr şäher häkimliginden kommentariýa alyp bilmedi. Türkmenistanyň hökümet oktýabryň ortalaryna paýtagat Aşgabatda we welaýatlarda nowbatdaky ýyladyş mewsümine taýýarlyk işlerini maslahat etdi. Resmiler ýurdun sewitlerini ýyladyş ulgamlarynyň gyş mewsümine dolu taýýardygyny aýtdylar. Bu aralykda şäheriň gaz üçünçüligine dören ary kesme hojalyklarda elektrik energiýasy bilen işleýän enjamlaryň ýygydan ulanylmagyna sebäp bolýar. Marynyň elektrik üçünçülük edarasynyň işgärleri emeli bilen bu ýagdaýyň şäheriň elektrik geçirjilerini agram salýanyny aýdýarlar. Şol bir wagtda ýerli ýaşaýjylar şäherde gazyň kesilmegi bilen internet ulgamynyň hem tiýildiginiň haýallanyny aýdýarlar. Olar bu ýagdaýy häkimetleriň gaz üçünçüligi barada habarlaryň ýaýramagynyň öňüni almak finansyklary hökmüne garaýanlyklaryny aýdýarlar. Bu ýagdaýy kimden gizlemeli? Biz düşünmeýäris. Bulary häkimetler öz yetmeli işlerini dogry we dogry berjaý etseler, halk kösünmezdi. Diýip bir ýerli ýaşaýjy aýdýar. Mary şäheriniň ila TV gaz üçünçüligi bilen bagly problemler başdan geçirýän mahaly Türkmenistanyň Hytaýa berýän gaz eksportyny öňküsünden ýarym etse artdyrdy. Türkmen medeniýetyne görä şu ýylyň ýanwar-oktýabr aýlary aralygynda Türkmenistanyň Hytaýa berýän gaz eksporty geçen ýylyň degişli döwrü bilen deňeşdirilende 53 götürüm ýokurlany. TV gaz gorlary boýunça dünýäde 4-nji ýerine durýan Türkmenistanyň Mary welaýatyna dünýäniň iň ýyry gaz känleriniň biri bolan Galkynyş gaz käni bar. Liwap vilayetinde soňky günlerde howpsuzlyk çäreleri güýçlendirilýär. Bir tertipde işläp başlan polisiýa şäheriň köçelerinde gözegçilik çärelerini artdyrýar, agşam köçelere çykan ýaşaýjylary saklaýar, olaryň dokumentlerini barlaýar. Ýangyn gullugy hususy kärhanalarda barlyk geçirýär. 20-nji noýabrdan başlap Liwap vilayetiniň polisiýa müdürligi tarapyndan güýçlendirilen iş tertibi getip gelýän bitaraplyk güne we täzeli bayramçylygy sebäpli görülen taýýarlyklar bilen baglanşykly diýip Azatlygyň ýerli habarçysy maglumat berdi. Onun sözlerine göre polisiýa dokument barlygyny geçirýär, şeýle-de ýaşaýyş jaýlarynyň öňünde oturan adamlary dargadýar. Polisiýa işgärleri köçelerde 20:00-dan soň adam görünse şol raýat saklap dokumentlerini barlaýar. Köp gatly ýaşaýyş jaýlarynyň umumy howlularyny diňe alyp toplanyp oturan adamlary öýle öýüňde girinleyip etrapçylaryň içine awtoulogly aýlanýan polisiýa toplanyp oturan adamlary dargadýar. Diýip habarçymyz gurrun berdi. Polisiýanyň gözegçiligi vilayet ýylatynyň durmuşyna täsir etirdi. Şol sanda dukanlaryň iş sagatlarynyň kemelmegine getirdi. Mundan öň akşam saat 21-e çenli işlemäge ruhsady bolan hususy dukanlar indi 20:00-da ýapylmaly edildi. Hususy dukanlary saat 20:00-dan soň ýapmak hut döwlet dukanlaryna degişli iş tertibi geçmek buýruldy. Diýip Liwaply telekeçiler bilen gepleşen habarçymyz aýdýar. Häzirki wagtda ýangyna garşy gulluklar hem güýçlendirilen iş tertibine geçirildi. Ýangyna garşy göreş gullugy, awtolog bejerýän we demir bilen işleýän ähli kärhanalary barlap başlapdyr. Liwapdaky habarçymyz ýerli häkimet çeşmelerine salgylanyp bayramçylyklaryň öň ýanyndaky howpsuzlyk çärelerine şol has uly üns berilmeginiň sebäbiniň geçen ýylda täze gijesinde çärje etrafynda bolan pajygaly ýagdaý bilen ilteşiklidigini belleýär. Ýatlasak Liwap vilayatynyň çärje etrafynda täze ýyl bayramçylygynda öýde ýasalan petardlaryň partlamasy zararly 3 adam helak boldy we 20-den gowrak adam yaralandy. Habarçymyzyň soňky maglumatlaryna görä Liwap vilayatynyň çärje etrafynda 31-nji dekabrdan 1-nji ýanwara geçen gijesinde bolan şol pajygaly waka boýunça geçirilen derňewleriň netijesinde ýasama petardy öndüren kefşirleji ussa we onuň ogluна şeýle-de ýene bir adama günä bildirilip 7 ýyl tutsaklyk möhleti berilipdir. Balkan vilayatynyň Türkmenbaşy şäheriniň bilim we polisiýa bölümleriniň resmileri mektep okuwçylarynyň enatalary bilen ýygnaklary geçirip, olary çağalaryna gözegçiligi güýçlendirmegi berk tawşyrdylar. Olar bu tawşyrygyň sebäbini soňky aýlarda çağalaryň dereksiz ýitmegi we okuwçy gyzlaryň göwreli bolmagy bilen bagly wakalaryň köpelenligi bilen düşündirdiler.
Ýygnaklar duşanbe güni 21-nji noýabrda şäheriň tas ähli mektebinde şol sanda 4-nji, 24-nji, 26-njy mekteplerinde geçirildi. Ýygnakda çykyş eden polisiýa şäherleri sentýabr aýyndan bäri ýurt boýunça 13 çağanyň gereksiz ýetenligini aýtdylar. Olar häzir munyň organ iş şäherleri üçin birinji metele öwrülendigini hem görüň berdiler. Dip ýygnaga gatnaşan türkmenwaşly ene anonimlik şertinde aýtdy. Azatlyk radiosynyň Sebitdäki habarçysy soňky aýlarda dereksiz ýetýän çağalaryň köpelendigine, Imo Messengerinde paýlaşylýan maglumatlaryň hem şaýatlyk edýändigini aýdýar. Onuň sözlerine görä, oktýabr we noýabr aýlarynda Imo Messengerinde çağasynyň ýitendigi we ondan bir näçe gün bäri hiç şeýle habaryň ýokdugy barada maglumat paýlaşýan adamlaryň sany köpeldi. Olar ulanjylardan bu maglumatlary adamlar bilen paýlaşmagy haýyş edip, olardan çağalaryny tapmagy kömek etmegi soraýarlar. Soňky günlerde Imo Messengerinde paýlaşylan bir maglumatda 16 ýaşly oglanyň ýitendigi aýdylyp, onu gören adam bolsa ondan görkezülen telefon belgisine jaň etmek haýyş edilýär. Bu çağalaryň soňky ykwaly köplenç nämälim bolup galýar diýip efirde atlandyrylmasyzlygyny soran Balkanly bir ýaşaýjy aýtdy. Türkmenwaşynyň orta mekdeplerinde geçirilen ýygnaklarda polisiýa we bilim resmileri sentýabr we noýabr aýlary aralygynda okuwçy gyzlaryň göwreli bolmagy bilen bagly wakalaryň geçen ýylyň degişli döwrü bilen deňeşdirilende 45 göterim artandygyny hem aýtdylar. Ýöne olar anyk sanlary aýdyňlaşdyrmadylar. 15-17 ýaş okuwçy gyzlaryň arasynda gejeki klublarda polisiýa tarapyndan saklanýanlar köpeldi. Olaryň arasynda ten satmak işlerine baş goşmagy ýaly jinaýatlar hem artdy. Dip Türkmenwaşly ene polisiýa iş şäheriniň sözlerini titirledi. Onuň sözlerine görä ýygnaklarda polisiýa we bilim resmileri muallimlere hem okuwçylara hemişe gözuluk bolmagy tawşyryp, olardan gözegçiligi güýçlendirmegi talap etdiler. Azatlyk bu barada şäheriň bilim we polisiýa bölümleri bilen habarlaşyp kommentari almagy synanşdy. Ýöne redaksiýamyzyň 22-nji noýabrda telefon arkaly eden synanşyklary netije bermedi.